Hoodies on like this. Every day I'm shuffling. Egerde Birleşen Ştatlarynyň Kolumbiya Üniversitetiniň analitiklerini geçiren barlyklaryny ýüzlensek Türkmenistanyň bagtly adamlary ýaşaýar. Türkmenistan bagtlylyk boýunça 150 döwletiň arasynda 30-njy orna ýeleýär. Öňkü Sowet respublikalarynyň arasynda bolsa türkmenler iň bagtly adamlar eken. Munna geň göresi zat ýok, sebäbi iň bagtly bolmagy türkmenistanlary çağlagyny öwretýärler. Tükeniksiz bagtdan ähli kuwwatyny bırakma gönükdirmek üçin türkmenmaşy öz döwrüne her türlü bayramlary girdi. Inni şatlanmak üçin sebäpler hemme artykmajy bilen ýetýär. Every day I'm shuffling. Geçiriljek çäranyň başlanmagyndan gaty öň onuň şatlanmagynyň we haýran almaklygynyň taýýarlygy başlanýar. Oňa çağlar waglary, mekdep okuwçylary, döwlet işçileri, veteranlar we ilatyň iň bagtly bölegi talipler gatnaşýar. Ýaşlar gawun maýramy, garaşylyk günümi ýa-da prezidentiň welaýata saparymy ýaly durly sebäplere garamazdan diýseň bagtly. Gamyn we şatlanmak üçin islemeýän talipleri ýokary okuw jaýlaryndan hiç gürrüňsiz gowulýar. Geljekki hünärmenleriň okuw wagtynyň barlygy belli däl, emma bu şagalan şagalarynyň gurjak döwletiniň geljegini öňünden aýtsaň bolýar. Pistoletiň demniň asyna şatlanmak türkmen maýramçylyklarynyň ýekete gaýratynlygy däl. Gelin ählisine ýygyderli seredeliň. Türkmen maşynyň doglan güni. Türkmen maýdanynyň güni Türkmenistanyň 1-nji prezidenti Niýazow tarapyndan 94-nji ýylda giridildi. We ören tütänen ýönemine garamazdan bagtymyzyň çügmegi bilen onuň doglan güni bilen awat geldi. Häzirki prezident döwrüne bugun ýene-de diýseň tütänen prezidentiň inaugurasiýa dabarasy bilen awat geldi. Elbetde köne ýatlanma ýaly bolsa gerek. Baýdak bayramynyň soňky bellenşigine Guinness kitabyny täze rekord ýazyldy. Türkmenistanda 133 metrlik baýdak diňine dünýäde iň uly 50-35 metrlik bolan meýdan ýarym futbol meýdançasyny tutýan 420 kilogramlyk baýdak asyldy. Täjikistanyň prezidenti Tirsen dişleýän bolsa gerek. Teýamynyň iň uly baýdak Duşanbededir. Emma Duşanbedäki baýdak diňi 165 metr bolup 32 metr türkmenlerinkinden uzunrak. Türkmenistanda suw bayramy 95-nji ýyldan bäri belenilýär. Bir wagtlar beýik türkmen maşynyň türkmenleriň ata-babalary suwuň damjasyny altynyň dänesine deňäp, oňa Allahyň beren bir mukaddeslik hökmüne ibadet edipdirler. Diýmek esasyna bayram bolup belenilip başlandy. Mukaddesligi aýap we gorap saklamaly diýerler. Emma Niýazow bu baýlygy ulanmak barada öz üýtgeşi garaýşy bardy. Gynansak da türkmen maşaşawadyň klimatyna ýaşamak ukyby, Afrikada agaýlaryň ýaşamak ukyby ýaly bolan bir topar palma ağaçlarynyň ekilmegi, çölüň ortasyna emeli köl gurmak we sansyz fontan gurmakdan başga peýdaly zat oýlap tapmady. Emma döwlet büdjeti fontan guruluşyna garşylanýar. Palmalar her gyşda guraýarlar.
Köller bolsa gondolada yüzerler. Bayramlaryň bellenşi barada resmi habarlar ullugy bolan Altyn Asr Türkmenistanyň o beýan edip bolmaz. Söz beýan etýän. Şuň ýer-ýerden gize ýarymna çenli derýalaryň, kanallaryň we suw howdanlarynyň kenarlaryna, fontanlaryň moýyna, şäher we owa seýligaklaryna, veteranlar we suw hojalygy şäherlerini ýatlap, teatrlaşdyrylan sahnalar, konsertler, sport şäherleri we ahly halk şatlanmalary bolup geçdi. Şeýdip iň şadýan adamlary, çağalary, iş şäherleri we studentler alýar. İlk başta bayram türkmenleriň ahal tekatlarynyň şanyna döredildi. Emma şagyly we wakaly fiýaly häzirki zaman köşk şahyrlarynyň eserlerini beýan edişlerine görä dawaranyň sebäpkärleri bary ýogy 5. Akhan, Dorhan, Şagadam, Döwletli we Arkada. Bu bayrama hem talipleriň we durly kärhany şäherleriniň işden ýa-da okuwdan gowulmazlygy üçin aýlawa barmaga mejbur bolandyklaryna düşünen bolsaňyz gerek. Mahtamuly şüphesiz türkmen şahyrlarynyň iň görnüklisidir we türkmen medeniýetini örän uly goşan toşan şahyrdyr. Emma Mahtamulynyň şygyryýet gününiň bellenmegi örengen. Dünýäde iň uly çark görnüşine karusel açylýar. Prezidentiň täze köşke açylýar we tysylykdan bendeler oşudylýar. Hem de elbetde döwletde studentleriň gatnaşmaklygyna tansly bayramçylyklar geçirilýär. Türkmenistanyň haly baýlygyň alamaty bolup durýar. Türkmenler öýün her 1 santimetr kvadratyna haly düşejek bolmaga çalyşýarlar. Ýöne Berdimuhammedow ýene döýde kimin başlyk we hojaýyny onu görkezdi. Başlaň bize gerek video däl. Dünýäde iň uly haly. Пацаны, вообще, ребята. Чётко. Ýene de bir gezek habar beriş gulluklarynyň aýtýanlaryny gaýtalaýar. Şuň Türkmenistanyna türkmen halysynyň bayramy giňden we dawaraly belenildi. Bayramçylyk çäreleri paýtagtyň we welaýatlaryň haly kärhanalaryny, konsert meýdançalaryny, teatrlaryň sahnalaryny, teatrlaşdyrylan sahnalar we konsertler görnüşine geçirildi. Türkmen gawunynyň güni bellenilýär. Şuň ýer-ýerden gize ýarymna çenli derýalaryň, kanallaryň we suw howdanlarynyň kenarlaryna, fontanlaryň moýyna, şäher we owa seýligaklaryna, veteranlar we suw hojalygy şäherlerini ýatlap, teatrlaşdyrylan sahnalar, konsertler, sport şäherleri we ahly halk şatlanmalary bolup geçdi. Ýeri gelen aýtsak, gawun bayram Ukrainlaryň öňünden turdy. Ýakynan mer bu bayramy Odessada hem belleýärler. Elbetde studentler o taýda mejbur tans etdirmeýär. Talipler buny hemme zatdan erwet görýärler diýip jedel edip bilje. Eýýam enlik bolan taýýarlyklardan naşary, howa ýagdaýlaryna garamazdan okuwçylar taýýarlyk döwründe stadiona ýa-da saglyk ýoluna gatnamaga mejbur bolýarlar. Şeýle sport çärelerine gatnaşmaga garşylyk görkezen studentlaryň okuwdan gowulup biljegi, mektep okuwçylarynyň bolsa enatalarynyň işlerini, bätelçilikleriň döräp biljegi babatda aýtmagyň geregem ýok. Открывай дорогу, дядя! Физкульт, привет, дядя! Салям алейкум! Hakykate seresi. Türkmenistanyna türkmenleriň buýsanýan zatlarynyň başlanylyp bayramlaryň geçirilmegi erwetmi? Elbetde ýok. Ýöne bayramlaryň bellenilmegi halkyň öz islegi boýunça döreýär. Iň bolmanda dünýäň ähli ösen döwletlerine şeýle. Türkmen hökümeti bolsa bayram bellemek boýunça hemmäni ozmak we başlaryny aýlamak ýaly zatlara çalyşýarlar. Çağalar gyşyň soğugyna ýa-da tumsyň isysyna garamazdan dangdan bäşden başlap öz çykyşlaryny gaýtalaýarlar.
Bitwat türkmen taliplerine hem ellerine bayda galyp, arkadagy onuň atlaryna gawyny we halymyda şöhrat diýmek ýa-da universitetden kowulmakdan maşazat galmaýar. Mektep okuwçylar we talipler okuw wagty näme öwrenýärkä? Men urpa superaypad adam. Menin özüme garşy çykma. Sana like koymagy we bizin kanalymyza ýazylmagy mejbur etýän.